Türkmen agitatorlary Günbatary we ABC-ny ýurda duşmançylykda aýyplaýar. Halky prezidentiň daşyna jem bolmaga çagyryar. Türkmenistanyň hökümet wagyzçylary Günbatar ýurtlaryny we Birleşen Ştatlaryny Türkmenistana duşmançylyk etmekde aýyplap, bu boýunça halka çagyryş edip başladylar. Ýurtdan gelip gowuşýan maglumatlary görä Türkmenistanyň häkimetler prezidentiň saglyk ýagdaýy barada iýuluň aýagyna ýaýran habarlaryň fonuny halka Günbatar ýurtlaryny we Birleşen Ştatlaryny duşmançylykda aýyplaýan äheňne çagyryş edip başlady. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy ýurt içinden 6 awgustda habar berdi. Onun maglumatlaryna görä Türkmenistanyň bayramçylyklara görülýän köpçülikleýin çärelerde hökümet wagyzçylary adamlary prezident Berdimuhammedowyň daşyny jem bolmaga çagyrýar. Hemde Günbatar ýurtlary bilen Birleşen Ştatlaryň Türkmenistana ziýan ýetirip ýykmak isleýänliklerini aýdýar. Regiony ýydarlayan ekspertler Günbatar ýurtlarynyň şol sanyny Birleşen Ştatlaryň Türkmenistana bolan duşmançylygyny görkezýän hiç ýyly alamatyň ýokdugyny aýdýarlar. Daşarky duşman ritorikasy Türkmenistanyň içerki siýasatyna tas ilkinji gezek ulanylýar. Hökümet wagyzçylary bu problemlaryň ýagny ykdysady kynçylyklaryň gysga wagtyň içinde soňlanjakdygyny, sebäbi prezidentiň bu problemlary çözjekdigini aýdýar. Onsoň biz edil beşişde ýaly ýaşar diýip hökümet wagyzçylary habarçynyň maglumatlaryna görä sözleriniň üstüne ýetirýärler. Türkmenistanyň çar günjeginde döwlet bayramçylyklarynyň öňýany ýolary ýyl arasynda marşirowka adlandyrylýan köpçülikleýin mejburi taýýarlyk çäreleri geçirilýär. Olar ýagny wagyzçylar Amerikanyň we onuň Günbatarly ýaranlarynyň tutuş dünýäde başlywaratlygy we edenetdiligi sebäp bolýanlygyny, olaryň Gruziýadaky we Ukrainadaky ýaly mämişi rewolýusiýalary gurnaýanlygyny aýdýarlar diýip habarçy belleýär. Şeýle ritorika Türkmenistanyň içerki siýasy giňişliginde ilkinji gezek ulanylýar. Azatlyk radiosy Türkmen hökümetiniň wagyzçylarynyň daşarky duşman baradaky çykyşlary boýunça soraglary bilen Merkezi Aziýa boýunça ekspert Bruce Panier ýüzlendi. Bu ýerde ören köp täzelik bar. Birinjilik bilen mundan ol Türkmenistanyň Günbatara garşy duşmançylyk asla bolmany. Bu ýurdun tutuş betaraplyk siýasatyna garşy gelýär. Türkmenistan betarap döwlet bolansa onuň dünýäniň hiç ýerinde duşmany bolmajak ýaly. Biz bilýäris, meselem Türkmen resmileri Ýewropa Birleşigi bilen ençeme iş çalışdy. Sebäbi bilýärsiňiz, Ýewropa Birleşigi bir gün transkazar gaz geçirjisi gurulyp, Türkmen gazy satyn alynar öýdüp umyt edýär. Mundan bir aý ozal Federica Mogherini Türkmenistanda bolup Ýewropa Birleşigi bilen Türkmenistanyň arasyndaky dostlukly gatnaşyklary barada gurrun etdi. Ýewropa Birleşigi gurrunsyz Günbatar hasaplanýar. Onu nädip Günbatar birden duşmana öwrüldi. Amerika barada aýtsak, Amerikanyň Türkmenistanyny asla izi ýok diýen ýaly diýip Panier aýtdy. Being the bad guy. Now, America, of course, has almost no footprint in Turkmenistan at all. Ekspert Türkmen prezidentiniň saglyk ýagdaýy baradaky gurrunlaryň Günbatar ýa-da Birleşen Ştatlaryň media organlarynyň nälde ilki başda Rus medeniýetine ýaýradylan ona ünsü çökdi. Galybertide Panier Günbatara duşmançylyk propagandasynyň ýurdun içinden nälde ýurdun daşyndan guramalaşdyrylýan bolmak ähtimallygy barada öz garaýyşyny beýan etdi. Bu Türkmenistanyň Günbatar duşmançylygy Aşgabatyň öz oýlap tapan zady däldi, Moskwanyň soraýan zady ýaly bolup görünýär diýip Panier sözüne goşdy. It sounds much more like something that Moscow would be asking for than something that Ashgabat came up with on its own.